Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün Ata elektronika magazinymyzda şunuň ýaly zatlarymyzy görkezýän size bular näme diýseňiz kuller dostlar iň gerekli zat PUBG oýnaýanlar üçin dawayty bir çetden barlalyň açalyň görýäňiz işledi dostlar Sesine serediň muň gaty gowy sesi bar. Nu sesi gaty çykanok eken şonsy gowy. Çünki oýnanyňda kelläňe ünsüň sowmaz ýaly i sesi ýok eken görýäňiz. Men şuň ýaly oturyp oýnaýan. Ikinjä geldik dostlar ikinjimiz şunuň ýaly telefonymyzyň arkasyna dakýas. Ene. Şuň ýaly kullerimiz oýnap bilýäňizda muny. Munuň ýaly kullerimiz bar dalçi göreliň. Oňaýlyja. Eliňe zadyňa mişät berenok. Şunuň ýaly kullerimiz dostlar görýäňizmi? Ýa şunuň ýaly telefona goýup bilýäs. Ene. Soň bir sany kullerimiz, ene size kuller. Telefonda gowy durýar. Ýa şunuň ýaly kullerimiz dostlar. Sesini çykyşyny görýäňiz normal şekilde. Kulerlerimiz şunuň ýaly dostlar. Hemmesini açyp açyp birme bir görkezdim. Gelip alýan diýseňiz Daşoguz şäheri Bedew marketiň gapdalynda Ata elektronika magazinimiz dostlar. Dünýäniň islendik ýerinde oturan ýeriňizde sargap bilýäňiz. Türkmenistanyň 5 welaýatynadam ugrat berme hyzmatymyz bardyr dostlar. Optim diýseňiz optimam bardyr arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Näme diýýän men Atabek elektronika bilen hemişe siziň hyzmatyňyzda janyňyz sag bolsun. Çagalaryňyzy ugradyp bilýändirsiňiz a. Arkaýyn ýagdaýda. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň. Dawayt.